Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bugünkü sorağa jogap dersimizde musulman doganlarymyz tarapyndan gaýta-gaýta soralan sorag var. Şol sorağa jogap bermäge çalşalyň. Ol soragam şeýle: Deýus diýip kime diýilýär? Deýus sözüň düşünürşi näme diýen sorag. Deýus sözüniň asly musulman doganlar Arapça söz ve deyyus sözünün düşünürüşü barada açıklaması barada şeýle diýilipdir. Huvellezî yerza su'a ve yuqirru bil fâhişete fi ahlihi felâ yekûne indehu gayretun ala ahlihi. Ol yani deyyus diýilen kişi maşgalasynyň, aýalynyň, gyýjygysynyň, gyýzdoganynyň ar namysa sığmaýan erwet işler etmegine, binamyslyk etmegine razi bolýan kişi we maşgalasyny gabynmaýan kişidir diýip düşündiripdirler deýus sözüni gysgaça. Deýus barada, deýusluk barada riwayet edilen hadislere seretsek, rawan Nesaiy an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "Thalathatun la yanzurullahu azza ve celle ileyhim yawmal kıyameti el-aaqu liwalidayhi vel mar'atul mutarajjilatu ve'd-deyyus." Abdullah ibn Umar'dan radiyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye kıyamet gününde 3 kişi Allah Teala seyretmez diye. Ene atasına eziyet berene, erkekleşen zinana ve deyyusa diye. Bu hadis Nesai'de geçiyor. Başka hadiste enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: "Thalathatun قد حرم الله عليهم الجنة مدمن الخمر والعاق والديوث الذي يقر في أهله الخبث." رواه أحمد. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Allah Teala 3 kişiye cenneti haram edenler. Arak kişi, ene atasına eziyet berene ve deyyusa yani maşgalasının binamyslyk etmegine razi bolýan kişi diye. Bu hadis İmam Ahmed'de geçiyor. Hadiste musulman doganlar olara cennet haram edilenler diýmeginiň manysy barada ulamalar diye günü cennete girmekli haram edilenler diye. Yani öňürti bu adamlar cehenneme girecek, tövbe etmen ölseler, azap çekjek, eziyet çekjek, günahları yuwulandan soň ahyrynda imanly benneler bolsa näme? Cennete girecekler. Yani cennete girmekli, ilki girmekli haram edilen diýip gözüne tutulýar şu hadiste diýip ulamalar düşünýärler. Emma ebedi cennete girmeyecekler var. Olar kim? Şirk koşup ölenler, kafir olup ölenler. Olar näme? Ebedi cennete girmeýärler. Olara ebedi cennet haram. Demek musulman doganlar namusyny yitiren we öz aýal gyzlarynyň ahlaksyzlyk etmegine, ar namusa sığmaýan hereketler etmegine razi bolup sesini çykarmaýan we aýal gyzlaryny keseki erkeklerden gawynmaýan kişi deýus diýilýän eken. We deýusluk musulman doganlar ulu günahlardan hasaplanýar. Edel zina etmek, adam öldürmek ýalak, we arak içmek ýalak ulu günahlardan hasaplanýar deýusluk. Indi şu mesele bilen musulman doganlar yeri gelende käbir zatlar, şu mesele bilen baglanşyl käbir zatlar bellek geçeliň. Aýtjaklarymyň musulman doganlar gowy üns beriň. Sebäbi şu aýtjak zatlarymyň köp bölegi biziň içimizde giňden ýaýran we gynanýan tarapy giňden ýaýrany bir tarafa köp kişi şu aýdyljak zatlaryň haramdygynyň bihabar. Hatta aýtsaňam bir wada kabul edip bilmän durýarlar. Şu aýtjak zatlaryň bir bölegi deýusluk, yine bir bölegi deýuslugyň bäri ýany we deýuslugy eltýän sebäpler. Misal üçin, aýal gyzlarynyň dar libaslar giyinmegine, ýarym ýalanaç giyinmegine, balak giýmegine, ýüzüne gözüne boýak çalyp, makyaj edip daşaryk çykmagyna, saçyny açyp ýörmegine razy bolmak. Daşaryk atyr sepinip çykmagyna razy bolmak. İsledip sepinip atır sepinip isledip daşaryk çykmagyna razy bolmak. Keseki erkekler bilen garym gatym bolmagyna,
keseki erkekler bilen eger zerurluk bolmasa gepleşip görmegine razı bolmak. Zerurluk bolsa gurlaşıp bile dükana baranlar bir zat satın almaly, bahasını soramaly. Amma zerurluk bolmasa keseki erkekler bilen gepleşip görmegine razı bolmak. Daşary yurtlara we başga welayetlere aýalyň gyýdyny işlemäne uğratmak. Toyda üýüşmelerde musulmanlar ýylyň arasynda tan soýnap durmagyna razı bolmak, aýalyň gyýdyn gyýjygyň gyýdygynyň fark etmeýär. İnternetde aýalyň gyýdyn suratyny goýmak, hususan erkeler bolup suwjuktyra her hilek suratlaryny goýýarlar, gujaklaşyp wad edip, şu hil suratlar goýmak. Kinolar, seriallar, klipler görüp ahlaksız zenanlara, erkeklere seredip oturmagyna razı bolmak. Onsoň aýalynyň gyýdynyň aýdymçy, tansçy, tamada bolmagyna razı bolmak ýa-da islenlik märekäni güýmeýän işler bilen meşgul bolmagyna razı bolmak. Ýanynda mehremi bolmasa, keseki erkegiň ulagyna münmegine, keseki erkekler bilen elleşip salamlaşmagyna, keseki erkekleriň ýüzüne ýylgyrmagyna razı bolmak. Deňze yüzmäge gitjek diýip aýal gyýdyny plaja goýbermek. Aýal gyýdylarynyň islan wagtynda, islan ýerine, kakasyndan, ärinden, dogunundan ruhsatsyz gidip ýörmegine, oňa-muňa gidip ýörmegine razı bolmak. Başga erkek bilen ikiçäk galmagyna razı bolmak. Hususan geliniň, unsur musulmanlygynyň, hususan geliniň gaýnagalary bilen ikiçäk galmagyna razı bolmak. Aýaly ulluk ýaşyna ýeten gyýdy bilen we keseki erkekler bilen bilelikde bir saçakda oturmak. Önsürün. Ya bolmasa öýüňde erkek mihmanlaryna, aýalyna, gyýdyna, ya bolmasa ejesine hyzmat etdirmek. Bolany okşul musulmandygynyr. Kol kapyň näme berjek bolsa kapyň ýanyna goýýa gidip özüň almaly. Erkek hyzmat etmeli, aýal hyzmat etmeli. Dowam edýär. Aýalynyň gyýdynyň owadanlygyny keseki erkeklere gurrun vermek. Aýaly bilen düşewünde bolýan zatlaryny başgalara gurrun vermek. Ine musulmanlar şu aýdyp geçilen zatlaryň käbiri, ýa şu sanak geçen zatlarym şularyň käbiri deýuslyga giden ýol we binamyslykdyr. Şoňa önsöreli. Iň möhümlerini we köp ýaýranlaryny we köp gabat gelýänlerini aýdyp geçdik. Aýtylap aýdýan, şu aýdyp geçilen zatlaryň käbir deýuslyga giden ýol we binamyslykdyr. Indi bu zatlar aýdyp geçmegimiz käbir kişileriň nefsine ýakman biler musulmanlygynyr. Ajy gelmegi mümkin. Emma musulmanlygynyr ajam bolsa näme hakykat ýaxşy. Dogry hile edip aýdylmaly, ýetirilmeli. Ol gowuna degmäli, ay eýle bolar, beýle bolar diýip aýtmanyna şuuna geldik. Şoň üçin ajam bolsa musulmanlygynyr hakykat ýaxşy. Ýankysan bilen zatlaň bir topara deýuslyk, bir toparam deýuslyň bäri ýany bolup duran zatlar. Eger musulman bolsak, şu işlerden uzak durmaly. Musulmandygynyr bu haramlyklaryň netijesi bu dünýäde de gaty erwet bolýar, ahlaksyzlyga, binamyslyga eltýär, ahiretde bolsa jezasy we azaby we bu dünýädäki erwetlikleri eýýam görüp oturýar musulmandygynyr. Türkmenligiň eşdilmedik, görülmedik binamyslyklar, deýuslyklar, bihaýalyklar görülipdir. Atabamyň ady bilen biz türkmen diýip öwnýäs. Ar namusly asylly arasda türkmenler şu haramlyklary edipdirlermi? Bu özümde soraýasmy şunu? Türkmen musulmanlygynyr ar namusyna gezek gelende gaty berk halk. Şu hilek bolup durlar. Namus meselesinde musulmandygynyr gylç bilen hasap sorap, kelle bilen jogap beripdirler. Indi biz şu görelle alýasmy? Gurlasak bu türkmen atababymyz zat diýip gurlaýasy. Indi şu aýdylan zatlardan musulmandygynyr käbirini edýän kişiler, şu aýdylanlardan käbirini edýän kişiler şeýle diýmek mümkin. Erwet niyet bilen edem zok, we ýüregimiz ak, niyetimiz düzü diýmek mümkin. Islamyň haram eden zatlar musulmandygynyr kişiniň niyetine görä halala öwürlenek. Şeytan bizi bu hil bahanalar bilen näme allatmasyn, duzaga düşürmesin musulmandygynyr.
Öň bilmän eden bolsak, köp bölek bilmän düşünmän edýär. Tawba edeliň we mundan soňrasyna üns bereliň. Musulman doganlar bu zatlar gaty möhüm zatlar, namus meselesi, haya meselesi, iman meselesi bu zatlar. Ve dersimizi musulman doganlar bu gysgaçyk soraw jogabymyzy we dersimizi İmam Zahabi'nin rahmetullahi aleyhin sözü bilen tamamlalyň. İmam Zahabi Ulûnâlar adly kitabynda deýusluk bölümini düşünürenden sonra şeýle diýär: "Ve la hayra fi men la gayrata lehu." Aýalyny gabanmayan erkekde hayır ýokdur diýär. Allah Taala ählimizi her hil bozuklukdan, şirkden, küfürden, bidgatlardan, ahlaksyzlykdan, bihaýalykdan bizi we neslimizi gorasyn. Ve bizi öz söýen we razy bolan bennelerine nessin. Allah Taala kullu türkmeni tevhide, akidetina, dinine, sünnete, namusyna berip durýan musulmanlardan nessin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.